Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün eýem 2 iyun 2026 ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimizi men şol ýene-de Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan has takygy Amerikanyň prezidenti Donald Trump'tan başlamakçy bolýan. Soňra aýlanyp dolanyp öz ýurdumyzy Türkmenistanyň problemalaryna girişer. Bağışlarsınız biraz çok bokurduk. Yani gürleme mümkünçülüklerine, gönül bolluğuna göre size maglumatları getiren. Neteredin? Donald Trump yani soňky bir hepden içinde bir topar kapma karşılıklı çıkışlar etdi. Bir görsen İran bilen bizini alaşyk kazanýar, biz onu mezbur edýär. Bir görsen yok. Oralara gelmese külpe yakune diye bize şol atomny yararlarynyň demesini galylaryny ýa-ni cisimlerini bize tawşyrmaly talap bilen çykyşdy. Iranam olar hiç bir zat biz berjekkä len terde hereket edýär. Ýa-ni bir küçüllükde Amerikan bazasyny İran tarapy bombalady. Şeýle habar var, Amerikadan onu karşılıklı harekete geçiyor. Olya onun ikisinin öz arasındaki Rusya dawan bargyra goýsak, Trump'ın bir aýdanlady var Türkmenistanyň degişlilikde. Günah tutmasy da şo degişli bolýar da bilim ýa-ni Ermenistanyňky şu öňünde hepde geçiriljek, diňjal şunu geçiriljek saýlawlar bilen baglanşyk. Şu taýda Trump aýtdy, biz o Ermenistanyň premier ministrini gorlaýar, o gowadam, gowy ýolbaşçy, men şoňa gollaw berýän, ses berýän ýyly alterde gorlady, ýöne oňa maňyrsyny aýdanlady bar. Eger şol häzir Ermenistanyň şuňky rejim saklanyp galsa, diýmek Kawkaz respublikalary üçin şol sanyny ýeme Merkez Aziýa respublikalary üçin gaty uly mümkinçilik dörer. Merkez Aziýanyň ýerasty baýlyklaryny Kaspy deňziň üstü bilen, ýani Azerbaýjanyň Ermenistany, oň üstü bilen Türkiýeden Ýewropa satmaga ýa çykarmaga mümkinçilik görejek diýen terde Donald Trump çykyş etdi. O premier minister Pashinyan halkyň we saýlany adamsy, ýöne ol soňky bir ýyldan gowrak wagt diýip aýdyldy. Moskwadan arasyny açanyny kem görenak, kemden arasyny açyp başlady. Ýewropa Birleşigini ýa birligini tarap hereket edýär. Elbetde bu Putin göwnüne ýokanak olaryny haýbat atyp başladylar Pashinyany häzir. Eger sen bilet arap ýörüş etmesen ýa Ýewropa tarap gitjek bolsaň onu referendum geçirdi ýa. Bärde bir mesele var da yurttaşlar. Sen başga bir ýurdun ýa döwletiň baş tutanyny ýa halkyny sen nädip buyruk berip bilen sen özüňde referendum geçir, halk näme diýýär diýen. Olum aýtdy birinciden Pashinyan. Ine wagty gelene biz referendum geçirir, ýa şuňky geçiriljek saýlaw halka bagly, Pashinyan saýlana olar. Ya Nikol Pashinyan ol otaýda her bir owada oturan adam ýok. Halk karar verir. Ýewropa Birleşigine girmelimi ýa Orsiýadyň olasyna galmalymy? Ýöne göni o ýa-ni haýbata geçdi. O da Orsiýa şol ýa-ni Ermeni diasporasy bar. Orsiýetde zatda ýaşap beren ol millionermi, milliardermi şolaň üstü bilen onuň Ermenistanyň halkyna täsir edýärler da ine Orsiýetden daşlaşsaňyz şol ýa kemçilikleriniz bor. Mutqa diýen ýaly almarsaňyz o ýa nebit ýa siziň önümleriňizden getirmez Orsiýada diýip. Ol bar.
Hakykatdan kynçylyk boljak. Ýöne olaň suratlanýyşy ahir zaman gopjak gal. Ola diňe wagt gerek bor Ermenistan azakany bazaryny ütketmek üçin ýa täze bazarlar açmak üçin. Näme Ýewrosoýuzda gerek gal Ermenistanyň ýönümi gerek elbetde. Onu alarlar ýöne. Şol Orsiýadan oýnajak bolýan karty häzir diýe eger diýe bizinkini etmesen biz häzir Orsiýatda 100.000 sany ýani Ermenistanyň garażlaryny ýaşaýar 100.000 diýip aýdýarlar da belki köpdir belki azdyr. Ýöne getirýän sanlar 100.000 adam diýip görkezdi. Ene biz şolary uğratsak Ermenistany goý olar ses berseler, ýani Nikol Paşinyanyň garşysyna. Onu uğratmak için samalyot gerek. Böyle şunu ayın ikisi, şunu ayın birinden alamazda da uğratacak diye intiham uğradana 100.000 adam samalyot bilen uçuracak bolsan, bir samalyoda da orta hesaptan 250-300 yani ýolagçy ýerleşýän bolsa, o 100.000 adamy Yerewana uçurmak için her günü näçe samalyot uçurmaly? 50 mi, 100 mi? Pikirlenip görün, boljak zatmış. Yok elbette. Bir siyaset korkulmak üçün, ürkülmek üçün, ya hayvat atmak üçün edilýän oýun. O 100.000 adam Moskwadan ya Orsiýatdan samalyot bilen Ermenistany geçirmek üçün birinciden o Yerewanyň aeroportu onça samalyoty bir günde kabul edene kabul etme mümkinçiligim yok. Ana şo şeýdip inni şo haywatyň üstü bilen Ermenistany öz golasyna saklajak bolýar. Ýöne Paşinyan mert adam, ola aýtdy, onu halkçydyr. Bu meseleni men halkyň kararlynyň garşysyna geçjek adam däl, odalam onu halk saýlar. Şoň üçin inni Trump'a aýtdy, eger şutaýdy, men dol gollaýan, gollap berýän Paşinyan premier minister bolsa, Mehmet Akgülýaly bor, bizi bilenim ara gatmasyk saklamagy gaty, bir ygtybarly adam diýip aýtdy. Indi Paşinyan gollaýar, Trump ýöne oň aňyrsyny Merkez Aziýanyň baýlyklary ýatyrdy, ýerasty baýlyklar. En köp ýerasty baýlygym türkmenlerde bar, hem gazaklarda bar. Indi şolary emmejini Kaspy deňiziň üstü bilen Azerbaýjanyň Ermenistanyň üstü bilen Türkiýeden Ýewropa. Ine şolar ýaly planlary bolmaly, şoň üçin Trump şeý diýip görülýär. Men bilemem Trump'ın öz kellesine gelen pikirmi, ya on kömekçilerinin ya ýörüýte gulluklarını işläpdilen planymy. Ýöne şol bar. Diýmek, eger şu Paşinyan saklanyp galsa, indi biz öz bähbidimizi gözüňe tutup aýdýan türkmenlenkini. Eger Paşinyan saklanyp galsa, indi şol Zangezur geçelgesinde de gatnaw ýola goýulsa, oň adyna ýa Trump'ın geçelgesi diýip takdylar. Azerbaýjan tarapy, Ermenistan tarapy bolýa goý bolsun. Bilem Trump'a peýda beren bermez belli ýok ýöne. Iki döwletiň arasyndaky uruşdagy ýatmany kömek eder diýip düşünülýär. Indi näme bar? Şol Merkez Aziýa türkmenlerden tutaly özümize degişlerin şu neçeli enne şol eser ýykylanan bärsini alallar. Şu neçeli türkmeniň nebeti, gazy, nire, näçe aktaryldy. Näçe nurtdan berildi. Hanymynyň gelen girdejiler. Eger ýerden ses çykýar, şol özüň hökümet diýip atlandyrýan o jenaýatkar topardan ses çykanak ýurtdaşlar. Hemmesi zat ogurluga ýetdi. Bilen arzan muhtanam arzan satýarlar, ýa muhdaky diýerler. Esasy bilen pastawşygym Orsiýada hem Hytaýa. Näme nykdan bilen bahy kesişdiler. Näçe satylmaly, näçe satylýar her ýyl. Eger aýdylýan zat ýok. Indi ol nebtem gazam aslyna seresen konstitusiýamyz boýunça döwletim halkynky. Halk bilämeli şu zatlary. Näçe satyldy, näçe girdeji geldi, şol girdejiler nire harjatyldy. Ya durmy hazinada. O Merkez Bankyň içini süpseläýmeli, o taýda pul ýok. Onu nire diýip bir milliardlar.
Ana ine sorak şutaýdy. Inni şu soraga jogap egerde Türkmenistanyň ýerasty, ýerüstü baýlyklary Ýewropa çykarylyp satylsa, diýmek hasabat bar. Türkmen tarapy bermese-de şu alýan kabul edýän tarap Ýewropa tarapy hökmen aýan eder. Näçe nardan, näçe milliard kubmetr gaz mı ne bitmi ýalňyş mı kabul edipdir. Bahasy näçe. Ine ondan halkymyz biljek. Olara meýem şu malky edýän jenaýetlaryň belki 100% eder şeýdip ýoşluk bilen bizim döwletimiz we halkymyz paraxorlukdan ýani korrupsiýadan saplanyp biler ýoş-ýoşdur. Şu noktaý nazardan Trump'ın aýdýan sözi tasdiklenýärdi iş ýüzünde. Hana ol ýema Türkmenistanyň daşary işler ministri ýani Amerika gidip şu Amerikanyň döwlet sekretary bilen duşuşdy. Ene şu taýda ýene de Türkmen gazynyň gurrun edildi. Diýmek, şol Trump'ın aýdan sözüniň aňyrsyny edilip oturulan işler bar. Näme Reşit Meriyetov ılgak gidýär Amerika. Ol Türkmen gazyny ýerlikli satarly ýa Türkmen halkyny şonun peýda gelsin giden agyrota. Öz jan halas etmek üçin, eden jenaýetlarynyň üstüne gömmek üçin, ýa yapmak üçin, ýa şu Amerikalardan arka tutunmak üçin giden adam piýada bol. Näme tananjak Reşit Meriyetov kimdir? Ýa onu alyp barýan siýasatyny. Şoň üçin o Amerikalar kabul eder, onu tapawdy ýok Amerikalar. Buny elini gyssa ýertýän Reşotkan aňyrsan otlaýarlar. Maduran edişler ýaly. Gitjek yerler ýok olan bu meselede. Yani şu harekette, şu duruşuklarda men görýän pozitiv zadım. Egerde häzir Nikol Paşinyan saýlawlarda şoň partiýasy ýeňiş gazansa, diýmek Amerikalyň etjek bolýan plany şulardan ibaret. Häzirlikçe şeýle görünüp duran zatlar var. Şonu siziň dikkatiňize ýetireýin diýdim. Nira gelýär? Ni dolan gelin öz ýurdumyza dolanalım da Türkmenistana. Men aýdyp gelýän size ikinji şunu üçinji gezek şol mart aýyndan bäri Germaniýada ýaşaýan, işleýän ýa bosgun bolup çykyp giden Ukrainadan Türkmenistanyň iş statusy bilen gelen iş ýap gelen emigrantlar inni bilen pasport möhleti oturun, viza möhleti oturun, ýa-da galan maşgallaryň ýagdaýy gün-günden kynlaşmak bilen ýurdun içindäki bolup duran jenaýetlere göz ýumup bilen göz ýumjagym däl ýaşlar. Şoň üçin bular öz hak hukuklaryny talap etmek üçin haýram bolsa bir siýasy hereketlere geçmäge başladylar. Ine şol maňa ýüz tutdular, men olaň arzyny, olaň ýüzlenmesini öz sözüm, öz dilim bilen size ýetirip berdim. Ine şondan soňky dowamyny aýdyp berin. Ýani şol ýangy diýärne ine 10 gün bolup barýar. Ya boraydym ka ýok, onun bolana gentek şol Germaniýada görýänim, ol ilçin tapy bilen zat, ýitirim boldy, on ornmasara men bilemek, ilçi bolmasa çözüp bilemek diýip yalan sözlüyor da Berdimurat Recep faktiski şu taýda ýemeden çykan Germaniýada. Ýöne atoyno diýär şu halka arlamak üçin. Bularym her sapar ýigitler gyýdlar ilçana barana mulayim söz bilen yalan söz bilen çykyp goýberýär meseleler çözülen pasportyň bolmasa da wizaň bolmasa da Germaniýanyň döwleti hökümeti adamlar saklamaýar o taýda. Ine şu kodun arasynda galyp bizim ýurtdaşlarymyz ýa illeşlerimiz onun bulan sabır kasesi pürpür dolupdur. Maňa jaňa paýdalarym bar, ýazyp paýdalarym bar. Bizde bular ýaly hökümet bilen bilen diýdi, oňşup ýaşaşma hiç şeýle diýdi. Islemizem ýok, arzumyzam ýok. Sebäp biz Serdar Berdimuhammedow biz saýlamjak diýdi. Näme üçin biz saýlamadyk adamymyzy
saylamadık hökümetimize tabin olup yaşamalı. Ondan sonra o tayda adalet yok, kanun işlerine. Yine Germaniya kanun işlep veren devlet, ya kanun işleyen devleti yaşap veren millet görüp otur. Bize de şunyal durmuş gerek, ya şunyal yaşayış gerek. Şonun için bize dedi yaşıl salgı ver deputat hükmünü. Biz ne edip şu tayda Germaniyada o Türkmenistan prezident sayılarını geçirip bilir. Şuna nahil yürüdük mümkünçülük vardı. Men yazdım özlerini en üstad diyenin mırgazak ekranına aytıp verin. Bizde yurdun daşına prezident sayılarını geçirmeye hiç yürüdük hukukumuz yok. Yönü sol sayılarları yurdun içinde geçirmeye mecbur etmek mümkünçülüğümüz ve hukukumuz var. Sebep devlet halkınki. Halk çözüyor mesela. O prezident bolu, premier minister bolu, deputat bolu, onu halk saylıyor. Ne için? O depesini tecrübe edip götürmek için menajer hükmünü öz yurdunun, halkının, devletinin aladasını etmeli. İşar hükmünü belli bir mehlede şunu vazife ınanıya yapıyor. Bolluk oturdu. O bizden hiç şey tapavud yok. Tapavud cevapkarçılığı artıkmış değilmesin. O hukuku artıkmış değildir. Hiçbir yol vasın. Yönü olur. Elini yankı bir tutuk yeterden sonra izinle vermeyecek bolup yine dürlü pırıllıkları yolur yani. Yüzür yani. Kanun yazılan kanunları berca etme. Halk borçlu. Emma şu kanunun üstüne depelepten soyunap halkın depesine şanık dövmeyip olan hukuku nahil devlet bolya ol. Beyle devlet bolup bilemez. Bolmalı değil. Bolsa da diktatura getiriyor. Diktatura da iyirde geçti yıkılyandır. O şun yıkılır, erte yıkılır, bir gün yani durmağın hakkı yoktur. Sebep kanun hem kişinin işlemeli ya ağla tutularını ağırsan iki taraf bir yer karpışmalı oluyor da. Enne Türkmen şu dereceye geldi. Sebep konstitusiyada yazılan ya gorkadilen hak hukuklan hiçbirisi bizim halkımızda şu mümkün yok. Hareket edemez. Şu elini emel yeterler. Ne sonra öğüdüne gerekse ullanıyorlar. İstesene de yurdun ehli baylığını erlerini sırsab otuya deger degmedine hani orsiyet deydi, Hatay deydi yenen bir devlete satıp otuyorlar. Enne halk hakikatten o sıdatları çekip sıdatı gelene görüp otuyorlardı. Ana toprağı açıp verdi kemiğine bile. Yerimizin aşağına Türkmenistan toprağının aşağına 52 trilyon dolarlık baylık yatıyor. Onu göz önüne getirip oluyor mu? O dine yatan baylık, onu alıp işlediğinden sonra, 5-10 yıldan sonra 2 çeşitli köpelecek. Ne için? Türkmenistan'ın teritoriyası olmadık, ya milleti köp olmadık, Norvegiya, yemesine, hazinasına gelecek nesiller için 1 trilyon 300 milyar dolar dur. Onun her gün üstüne köpelik gidip otur. Ne için Türkmenistan'ın 3 milyonu yetmeyen ilattı. Dünyada 4. yerde yarası baylık oyuncu, gaz koru oyuncu duran Türkmenistan'ın ilatı sersepil sergezanmak İslamik devlette yine kulçuluk edip verir. Hiç koşadırmakta kulçuluk. Hani şu an 10 gün o Türkiye'de deyince arşıqlan ediptirler. Urvarlık münasibetli. Yöne bizim iyileşlerini şu tayda 10 sağadım yatıp bilinagı her gün hep de. Sebep gelen hizmet ediyen öyünün mihmarlarının önünde durup giyeceğini solan hizmetini. Özdür deyince alım deyip sonra Türk'takile, bizim Türkmenlerimiz. Sadaka verdiler mi? Komşu oğlum bilen katlaştılar mı? Doğun arnasını kabul ettiler mi? Yok. Ne kulçuluk sonun gelip çıkıyor. Inni son için Germaniya'daki yaşlımız özdür karar verdiler. Şu bize bir çıkarlı yol görkedaysanız. Çıkarlı yol oları da ettim. Yine mırgada halkımıza da yetirmek için. Oğurluklar ve yine mırgada oğurluklar. Oğurluk bolunu hükmen 10 adam değil, 3 adam, 5 adam, 15 adam olun. Tapavud yok.
bir problemi varmış. Şunu hemme tarapdan görmek için, son çıkalga gözlemek için ya da çözmek için ne etmeliyen sonra bir adam ölçü karar berip biler. Yani onu barın kapısının kovup koyuverýärler Türkmenistan'ın kanun işlemesi. Mesela 10 adam bolsun, 15 adam bolsun, şolun içinde bir adam problemimiz için hemen toplanıp barmar edara, kuruma ya son başlığının önüne yol bastığını diktir soruda cevap sorasan gidecek yeri yok. Mesele çözülüyor yurttaşlar. Hökman eline tayak ya avtomat alıp mesele çözülmeliler. Bir grazdan hukukluğumuz var. Yani şonu talep etmen öğrenmeli. Onun kim bilen o Türkmen'e bir söz var. Söyünü şonu yıkılmaz. Bir birinde söyünüşteniz yine o an varmak böylelikte dursa köp iş bitiriyor. Geçti ya bu zatları. Biliyaz. Şunun için size maslahat verili yani. Yine etsek oğulluklar öz oğulluğun her bir adam son özünün kindörü diye. Yine gidip oturak kurucu meclisimiz. Özleri berde yurdun içinde näçe bilen tarapdary var eýem 6 ýylyň dowamyny. Ya Milli Halat Komiteti. Her biri şo özüň şo goşundun, goşu oturan adamyň sansaçygy ýok. Ýöne häzirlikçi biz köplükden näçe olam halkyň köpesini ilmden, bilimden mahrum edip göýdürip saklarlaryndan soň şu ýagdaýa geldi. Ýöne halkyn düşünüp başlady. Şo düşünülen içinde de Germaniýadaky ýaşlarymyz var. Dep gelecek solonky, durmuş solonky, döwletem solonky, hökümetem solonky, parlamentem solonky. Men şonu aýdyp gelýän, ýaşlara ýol berilmese hiç bir ösüş ýok, hiç bir döwletde de Türkmenistanda. Sebäp ýaşlarda hujuw var, isleg var, arzu var. Hol 70-80 ýaşarlar hani edip oturany seredin, dünýäni bulaşdyryp oturýar. Men olaň atlaryny tutup oturmaýyn. O bilir. İkayon göre sokup oturanım bolsa, ine halkdan kırılıp yatyr otaýdy. 100 miňlap ya milyonlap. Olaň aladasyna da däl. Ýöne ýaşlara gerek abazatlar. Bular nesil öndürjek, bular çağlaryny ulartjak, ogul gyzyna ýörjek, aktyk çowluga ýetjek. Arzu gatkan olardy. Abi kararları men nirde jaýlarlar men özüme näil owadan mawzalay salryň ya men atlam köçä daqsyla diýirkem orlap ýüzlap müňlap ýadygarlyk dikseler dikdiler hem de han ýazyň ýadygarlyklar ya gurwan bolyn gararmy ya oň dogmasyň ýok bütün nesiller arlaýarlar türkmeni şeýtdir çökerdiler ýoksa bizim türkmenimiz ýa talantly halk men özümizkiler öwmen, ýöne türkmenler hiç bir talantly halkdan pesdäl. Sungatymyzy alyň seredin görün. Gyzgellemiziň elinden çykýan senetleri görün. Kimde var biziňki ýaly haly palat ýa-da bir şular ýaly egnesik görmegi. Ha? Ya millette var biziňki ýaly ahal teke atlar, olar ýetişdirmek üçin adamyň ömrüni sarp edýär. Tebii baýlyklymy. Gaty käne türkmenle barda. Ýöne hemmesini yere çaldylar. Yere sokdular gülýär halkymyzy. Men diňe soňa gynanýan. Eýem 3 nesil yere sokul, ilmsiz, bilimsiz gal. Hani o şäherden bir şähere, o ýurtdan bir ýurda ulgap ýörler. Eni şo Germaniýadaky ýaşlar biz ılgajak däldiler. Eni şunu görüp Aşgabatdan ýöreýte 9 adamdan ibaret topar uğradylar Germaniýa Berline. Näme üçin? Gelip şulara away siýasat etmeli, höre köşetmeli, o gykylklap, o ýumruklap düşündiren atlar ýok. Ay näme üçin beýdiýän? Ana bara biziň arkadaşymyz, serdarymyz, ine şo bilen boluberiň da diýen ýa terze gurrun edýär. Ya kimse de näme diýdi? Ya halmyra söýün, sizi ýoluňyzdan azdyrýarmy? Ya geldi kärzmi? Ya yenemmi? Ne şey diýip, ne olar o taýda o gelen adamlary ýa-ni elçixana çağırıp şo taýda şolar bilen çäre geçirýär. Gelenem kim? Ol geçen ýyl gelip de bärik bir topar Şwetsiýa, bir Türkmenistanyň bir ol daşary işler ministriniň orunmazary bar. Reşit Meredov. Adı Mahri, familyası Bäşimi var. O Merduvanyal uzunluğu var ya gelin. Ene sol. Sol gelipdir yerim Germaniýa. 9 adam var.
Men nereden bilýän bu habar? Ýurdun özüçinden şol Daşary işler ministrligine ýanky kontrazvedkada Germaniýanyň ilçihanasyny hökümetli işlemlerini bilen hemmesi deýýursal. Öz erteki gün ala dediýärlerim bar. Ine şolar berip otyp bize maglumat. O gelipdir. O halktan giygen beren o Berdimuradov bilen öňüne ine üç öpürip salam berip ylgap ber. Şol ilçihanaň içinde adamlar ýygnap şo zarly şolar bilen çäre geçirýärler. O ýaşlarym aýdypdyr, biziň wizamyzy doldun, pasportymyzy täzele. Ýok bolmasa da ýurdu uradyk. Inni şo mesele şeýlerek çözülüp otyp kim inni ýurda üçek bolsa inni ilçihanankyryn başysyny hany mugdy uratmalan bolsa uradalyp şolar Germaniýada ýaşlaryň üýüşmegini, ýaşlaryň şo taýda toparlanmagyny, ýaşlaryň şo taýda haýsam bolsa bir syýasy jemgyýetçilik guramany döretmegini keskellän garşy. Ol 19-njy ýylda Ömürdek Umarkulowyň Türkiýede studentlere bir-birini himaýet edip döreden nemesi var? Guramasy. Ene şolar ýaly gurama döremesini gorkunçyna geldiler, 9 adam var. Näme? Ömürdek ýamanlyk üçin aýtdym. Ya Türkdäki student ýaşlarymyzy hökümet gujaga açyp garşylap otyrmy? Ya elçihana ya konsulluk. Habar tutup durmy? Özleri var, habar tutmady olar halkynyň wekilinden. Bir halk parany da bir gapsynyň goýup goýberýär. Ine şoň üçin şu zatlara razy bolman, ine ýaşlar ine öz hakyky üçin görüşip başladylar. Berekella. Berekella ýaşlar. Dowam edin, durmak ýokdur. Siz talap etmeseňiz, siz eýerläp menýäli. En atalaňyzy üç nesili minniler. Ine siz bir gerdeninize minnirmen şu garamdadalar. Etmeli işiniz, ana konstitusiýa, ana ýazylgydyr, hem hak hukuklaryny şonu talap edin. Bolly. Inni şol Türkmenistanyň gitmän Ýewropada gaçyp atylgy ýa sygynma sorajak diýen ýaşlarymyzdan bar, şolaryň içinde ine olar şol advokat tutup uğradypdyrlar elçihana. Onu aýtdym, ýenem gaýtalap aýdy. Advokatdan barıp, nämes advokaty elçihanadan annem için susur pasport diye bizden uzaldan zat. Ayok bizim olur ya hukukumuz yok deyip durdu. Onun hukum yok deyip bana hat yazıp ver deyip dur yani advokat. Oğlum yazıp verip de peçadını koyup dururlar zamsıklar. Inni şu yazılan yemani hati yani şu advokatı tutan Türkmen yiğitlerinin kıyılamız var. Şoları kopya edip paylap veripdirler. Inni şu hat bilen bular istenlik yurtta barıp özlerini sığınma soramağı, kaçıp atalı almağı doğru haklı. Türkmenistan'da askerine pasportumuz täzelenek, vizamızı doldunak. Bu edileýär norma, bu üýtgeşik zat däl. Yurttaşlar bana doğru düşünjek bolun. Şunu söýledek aýdýar. Siz öz hak hukukyny talap etmäni öwrenmeli. Yumruklaşmak gerek gel. Hak hukukyny talap etmeli. Şutaýda men häzir pasportum yitirdim da gittim Şweýçadan çykyp aýdy ana Amerikam, Angliýa, nira bardym. Şutaýda jüýümden gaçyp galypdyr pasportum ýa yitiripdir. Indi men ýygyma uçup bilemäge pasportu. Şutaýda ilçihana bar. Konsultda bar Şweýçanky. Şolary telefonu tutýan men şolar ýaly adam. Olaram aýdy 3 güniň dowamyny pasportum taýýar bar. Yani yaşamağa pulun mümkünçülüğü yok bolsa da gelin biz kömek edelim. Yine öz grajdarlarını, öz yurttaşlarını, vatandaşlarını ilçihana şu tarzda hizmet etmeli. O beni bilip bolmaz, o taýda yok olsa ya da yaralansa avariya düşýär, näme bolýar. Yürüte berden adam ya samolyot uğradyp şonu öz yurduna getirýär. Problem yok. Berde heýwanyň hak hukuk bar. O insanyň näme üçin bolmasyn? Ene kanun işleyen devlette durmuş şeyler. Bizde kanun işlenmeli. Ondan kanun işlemese kapma karşılık emele geldi. Kanun işleyebilmek ne hemen anladı? Kanun hem kişiye denk olmalı. Mana da sana da ona da. Hemmemiz denk tabiin şu kanunu.
Ya da so kanunun den hukuklu oluyor. Hiç kim artıkmaz hukuku yok. Kanunun ürstem adam yok. Kanunla ya sen den yaşasmalı razıylasın. Ya da tabin bol. Yaşasmalı böyle. Başkası yol yok. O halka bir kanun, öldürünü başka bir kanun, hani edilip oturulur. Öldürünü de der, ayırıptırlar öldürünü, hakiki Türkmenler, Bahir'den bilen kaka aralığından, demek, dine hakiki Türkmenlere hizmet etmeli hükümet, dine so ahala seretmeli, beyleki o vilayetleri gözükçülük etmeli, yine de ahalın bellenen adamlar. Han adalet. Bu ne beyle oluyor? Binemi beyleki 4 vilayette Türkmen yaşanak mı yaşa tayda yaşayan İslamik milletin vekili olaysın. Näme olun aklı sizinkiden kem mi? Yok, bular yörüte diýerler. Ine bizi gollasaňyz, daşymyzda gora bolup dursaňyz, ine biz size şo halkdan tapawutlyk biraz iýdirer, geýdirer, ýaşadar. Şoň üçin beýlik vilayetler halkyny ýa-da arabasyny, maşyny aşgybada salanaklar. Ine edip bilsim şu diýer. Sebäp halkda garşylyk ýok, halkda talap ýok. Ine şu talapy, ine şu gün Germaniýada işläp ýaşap beren ýaşlamy diýip başlady. Şoň üçin men aýdýan berekella dowam edin görürsüňiz. Iste ýurda barın, iste ýurdun daşynda bolun, başga döwletlere ýaýran ýöne durmak ýok, hereket etmeli. Herekete bereket diýipdir köneler. O hareket etmen öýüňde diýwanyň üstüne omurp ýatsaň bir eder menim soňra bara ýerine. Ýok, o kümsüklik bolýar. O erkekligim däl. Şoň üçin zenanamy şu güne düşdi. Erkekler öz ornuna durmanlygy üçin. Ya etmeli işini etmeli üçin. Şoň üçin mesele kan bärde aýdyljak bolsa, ýöne o ruhdan düşman ýigitler, gyýlar, o mähri barsyn, ýene miri barsyn, o sizin gözüňiziň oduny aljak adamlar däldir, olar öz jarlaryny halas edip bilse, olar şonça sat. Olaram bilýär, indi oturdy. Bir gün olmasa erte olmasa bir gün bu rejimden hemmesi sirlik gider. Ene 20-nji asyrda başgaça ýaşama mümkinçilik ýok. Ýöne wagt hemmesi zat aýyl saýl edip goýan, şonu görmeňiz, bilmeňiz zerur. Ene şular ýarterde şutaýda tamamlasam diýen ýarym sagat bolupdyr, ýurtdaşlar aýdylmaly mesele gatyken, bir uzundan giýirser, ene düýün bolýardy, akşam bolsa, bir hoş habar bilen mene üç bolup çykyş etdik. Para kimiz onuň bir ýyl, alaýyk bir ýyl ýanky deportasiýony lagerda saklanyr bizim kärdeşimiz. Ýanky Gurucu Meclis agzasy, Milli Alates Komitetiniň agzasy, onu ýanky taga diýse Türkmenistany ayal gyýlarynyň arkalaşy diýen guruma ýol başydy. Guruma diýip aýdyn şonu, ýa-da blok ýa-da sayt. Onu işedip oturan Umida Bekçanova, ýa Umida kardeşimiz, ýa Umida hanım, dün deportasiýony lagerden boşadylyp azatlyga çykdy. Ýöne azatlyk bar gidiberdiler. O mesele uzagyndan çözülýänse, onu ýa elektron zynjyr diýilýär, ayaga da kılyan, şo bilen ana öýünme şuma. Şeň şo gepleşip geçirdik bilen o şol adalet üçin görüşýän adam soňra çeli durup bilýär. Ana ýananam bolsa mert bolup bir ýyllar şol lagerda görgülerini çeken jäwriniň netijesine garamazdan ýene de aramyza geldi öz görüşini dowam etdirmek üçin. Bilem o durnukluğun bir alamaty men aýdýan bizde o baýdak gelirler var, edermen ýigitlerimiz var, bizde şeýle talantly halkymız var. Dogry düşünüň men hiç açan o Türkmeni beýlik halkdan pes tutan ýerim ýok, tutjagam da. Mümkinçilik berilen ak Türkmeni, şeýle zähmetkeş halkymız var. Men çağırlıktan ösüp görün, cemiyetime Gallarbatda men ululan şäherimde 72 milletin wekili ýaşaýardy. Dine Türkmenler
hemmesigen beýrek bilen şular ýaly dowatlykly, goňşuçylykly gatnaşypdy. Ana. Şäp şonu sementleýän ýa şonu berkidýän ýa şon emesi bolup fundamenty bolup hyzmat edýän kim? Şol yerli türkmen halky. Şolar öz daşyny beýle halklar birleşdirip dostlukly dogan anlaşyk gatnaşyklarda boldular. Indi bu nire getirdi bu haram zada hökümet özüni atlandyrýan jinayatkar topar ine görüp dursun. Ýöne ýurtdaşlar ýenen bir gelek aýdýan ruhdan düşman. Enatalar size yüzlenýän oğlu gyzynyň elinden çekmeň. Sizin eliňizden çekip siz nägüne düşdüňiz özüňiz, nägüne düşürdiňiz öz çağılaňyz, nägüne saklap oturýarsyňyz aktyklaňyzy ýa çoğuluklaňyz. Şu durmuşda size aýdym özüňiz ynsabyňyza yüzlenýände aýnaň öňünde durungy. Şu durmuşda size indi bir ýagty gelecek barmy ýa ýokmy? Jogabyny özüňiz taparsyňyz. Ýöne bizim gülýal halkymyzy biz zaýaladyk, bunyň depesine çöktük diýip heşelle hakýarlar başarmarsyňyz. Halk öz hakyny talap etjek güni uzakda däl. Halkymyz täzelenmäni, ol arasalanmany başarýan halk. Oýlanyp bilýän halk. Ýöne halkymyzyň talantlaryny açmagy, erkin işlemäge we ýaşamagy mümkinçilik bermedi. Şol hakimiyeti basyp alarlar. Ine bizim halkymyzyň ýa türkmeniň tragediýasy şutaýdy. Bolýa ýurtdaşlaryny kam gürläp oturmaýyn. Hemmäňiziň öýüňizde saglykda görşelin. Duşup duralım. Oturun, dinlen, özüňize gerek netije çykaryn. Sag bolun.